Täze taryhy döwrümizde halkymyzyň baý geçmiş mirasyny, dutar ýatamak senetçiligini, dutarda ýerine ýetirjek bagçylyk sunugatyny geljek nesilleri ýetirmek we dünýäde giňden wagt etmek, halipa şäherlik däplerini pogtalandyrmak, şeýlede täze zihinleri ýüze çykarmak babatda uly ähmiýete eýe bolan bu dörejilik bäteşigi öz bolşy sunugat bayramçylygyna öwürli. Bagıştadanlar Türkmen halk aýdym sazlaryny, mukamçy kompozitorlaryň döreden eserlerini ýerine ýetirmek boýunça öz ukuyup başarnyklaryny ustatyk bilen aýan etdiler. Halkara parakatçylyk we ynançmak geliniň çärelerine baý öwüşgün goşan bäsleşigiň welayet tapgyryna sadanlaryň we bagşylaryň arasynda ýeňjiler aýratynykda kesgitlenip, olara döwlet derejesindäki jemleýiji bäsleşige gatnaşmaga huk berildi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne, hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başçylygyna, şöhratly pederlerimiziň dünýä medeniýetine galdyran ruhy gençi hazinasyny, medeni gymmatlyklaryny öwrenmek we gorap saklamak hemde geljek nesilleri ýetirmek maksady bilen ýurdumyzyň dörejilik işgärleriniň hemde ýaş öwüsçüleriniň arasynda dürli dörejilik bäsleşikleri ýylyň-ýylyna eglan edilýär. Bäsleşige gatnaşçylar watanymyzyň medeniýetini ösdürmekde we dünýä ýaýmakda, şeýle hem zihilli ýaşlar ýüze çykarmakda, olary ähli tarapdan gollamakda döredilýän şertler üçin türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyzy hemde hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza hoşallyk sözlerini beýan etdiler.